Assalamu alaykum. Rahman vatandaşlar. Yayılımda akıl yemesleri kitapxana ulgamı bilen adlı televizyonun təzə sani tizim bilen. Rahman vatandaşlar. Hormatly tomoşaçylar, hormatly emeýler. Akıl yemesleri televizyonun studiýasynda ähli jägdi hoş gördük. Ulaşatlyk şowhun bilen, şowhunly el çarpışmalar bilen gatnaşyjy taraplar meýdan çamyda çağırýar. Ýurdumyň Daşawul welaýatynyň kitapxanalaryndan düzülen topar. Toparyň düzümi Rakim Merdi Maksudov, Fiyat Metiyev, Ayzeren Mehmedova, Leyla Sulhanova, Leyla Recepova, hem de toparvası Aklas Safarov var. Aklas toparımız gibi hoş gördük. Üstünlükle yar olsun sizin karşıdaş toparımız. Yurdumunun Marg vilayetinin kitapxanalarından düzülen topar. Toparın düzümü Dur Sultan Muhammedova, Gülcahan İşanguliyeva, Gurvan Cemal Bayramgelliyeva, Beğül Orazova, Oğulnavat Yavşiyeva, hem de toparbaşı Ecevay Atagarriyeva var. Ecevay hoş gördük. Üstünlük yar olsun. Mehman vatandaşlar, toparlar meydançada. İki taraf hem deň derejede üstünlük yar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Üstünlükde de yar bolsun. Edi vatandaşlar, mehman doganlar, bu bähleşik üçin Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň degişli bölümi tarapyndan taýýarlanyp getirilýän sowalnama häzir geçer. Gatnaşyjy taraplar Daşawul welaýatynyň kitapxanalaryndan düzülen topar, şeýlede Marg welaýatynyň kitapxanalaryndan düzülen topar hasap görüşimiz ýaly 0 doğru jogap üçin beriljek utup bir tuk bolar. Şeyler bilen biz sowalnama häzir geçer. İlkinji sowal. 18-nji asyryň türkmen nusowy edebiýatynyň görnükli şahyry Döwlet Mehmet Azadynyň Wagdy Azat eserini öňe sürülen esasy pikirler haýsylar? Wagt gitdi. Wagt saklaýar. Jogap edin. Şu sowala bizim toparmyzdan Güljahan jogap berýär. Güljahan dinleýän. Edep terbiye öňe sürülýän kädiýän. Çäklenýäňizmi? Men pikirimçe şeýle. Çäklenýäň. Şoň bilen. Gutorunçaňyz. Kabul edýän. Giň mesele. Laşaňyzmy? Häzir pikir alışmaklaryň öňe garşydaşyňda ýardam berdiňimiz bolmagy ahmal, onuň üçin häzir netijeni elan edýär. Netije elbetde ýalyňyz. Galan wagtyňyzdy ulanyp bilersiňiz, isteseňiz, ihlas dowam edýär. Saklaýar, ihlas kim? Bu sowaly biziň toparmyzdan Leyla jogap berýär. Leyla dinleýän. Döwlet Mehmet Azadynyň Wagdy Azat eserinde enatanyň perdendiň öňündäki borjy hem perdendiň enatanyň öňündäki borçlaryna bölünýär. Bu esasda maşgala gatnaşyklary, perdent terbiyesi giňişleýän göz tutulup bu eserde beýan edilýär. Ýagny perdent enatany silamaly, aýratyn hormatlamaly, onu garrylyk çagynda da dolu üpçün etmek, ýagny saglygyna seretmek, durmuşyk taýdan üpçün etmek. Enata bolsa perdendine terbiýe bermek, onu jemgyýete gerekli adam etip ýetişdirmek, münasip at, münasip kär bermek, öýle, işkle etmek, şu türkmençilik düdülleri dolugyna şu eserde giňişleýän beýan edilýär. Garaz Leyla şu ýerde muman kabul. Inne. Siz şu ýerde diňe maskala gatnaşyklary barada aýtdyňyz, seýlemi? Dogry giňişleýän düşünlerdiňiz, emma edil Ejawady toparna ýaly. Çünkü şo bir meseleni aýtdyňyz. Megerem ýa Gülzahana giňiş mesele diýenden şol giňişleýän düşündirmeli diýip düşündiňizmi? Aýdaýyn. Ýok. Leyla okudyňyzmy özüňiz? Bagdada okudyňyz. Kän wagt boldy? Ha?
Netije? Hormatly dinleyijiler, men näk bar bolan jogaby men okaýyn, netijeni siz çykaraň. Raşan. Jemgyýetçilik, siýasy garaýşlar, bunu biz hiç topardan eşitmedik. Alym, bilim öwrenmegiň ähmiýeti. Bunu da megerem aýla görüp leýla aýdan bolmam mümkin ýöne. Göne şunu eşitmedim. Edep, hünär öwrenmek. Alym öwrediýän mugallimler we alymlar barada garaýşlar. Giň mesele diýip şunu aýtsak bolum. Eminler, indiki dogry jogap üçin 2 tuk berýärmi? Netije taraplar indiki dogry jogap üçin 2 tuk alarsınlar. Sowal. Gözleriň gaşy sürmeli, daň şemaly, näzlim uzmaňa, Leyla, ýaly halkyň söýgüsini gazanan aýdymlaryň goşgusy haýsy şahira degişli. Wagt gitdi. Dinleýän ihlas. Bu sowala da biziň toprağymyzdan Leyla jogap Leyla dinleýän. Leyla siziň adyňyzdan bar sowalyň içinde. Ara seyitli. Bu tanışaňyz. Kabul edýän. Leyla, eger dogrudan da gara seyitli bolsa, ona siz ýanky syptyranyň toňuzy hem alarsyňyz. Çünki dogry jogap üçin 2 tuk berler. Bilýäňiz? Emma netije ahlas, Leyla, gynansak da garşydaşyňyz bu sowala dogry jogap bermek mümkinçiligini düýüp göter, ýitirýär. Çünki Türkmenistanyň halk ýazgysy gara seyitli boldy. Berekellah. Azap 2-0. Sowal. Bir balary toplumy 150 kilograma çenli bal toplaýar. Bir balarysy diňe 1 kilogram bal ýygnamak üçin 10 million gülü gonyp şiresini ýygnamaly bolýar. Eger bir balarysy 15 kilogram bal ýygnajak bolsa, näçe güllün şire almaly bolýar? Wagt edýär. Üçün 10 milyon eken. 150 kilo üçün 10 bir balar 150 kilogram 10 milyon gülü 10 diye. Matematikadan dasırak mı ýaty? 150 kilo üçün Gol oýnana bar. Häzir taň sözlerde bilýärmi şonu? Dört berermi? Men barçararmy? Basçak. Dinleýän, Bu sowala toparmadan özüm jogap bermekçi. dinleýän ihlas. Meň pikirimçe 150 milyon gülü gonmaly bolýar. 150 milyon. Aw. Kabul. Klas. Bir balarsy 150 milyon güle gonmaly. Men näçe siz aýtdyňyz onu? Söyleme. 10 kilogram bari 10 kilogram o ýygnamak üçin. Takminan urdup, takminan nemetdik da şu sowala. Takbiren hasaplanan. Sowaly Näme doğru kagazyna hasaplan. Sowala da dol düşünmedik dogry. Düşünmedim mi ýok? Dol düşünmedik sowala. Ha, düşünmän ýöne jogap beräýin. Wagt torman kabr aýdyp bir galalýam. Ýatyk galandan atyk galy bir gowy sözüm bardyr, ihlas. Dogrymy? Ha? Netije? Düşünmeseňem dogry jogap, berekellah. Sowal.
Görogly destançylyk sunugaty. Näçinji ýylda UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girizildi. Wagt getdi. Ahlat. Bizim toparmazdan bu sowala Leyla jogap berýär. Leyla. Ümsümlük berjäýdi. Ýa jogap berdirmeýän bolmasa? 2015-nji ýyl. Kabul edýän. Leyla, näme kirjiňlenýär? Näme siz saklady? Ha? Taýmeli. Taýin däliňiz. Aljadyňyzmy? Siziň pikiriňizçe kıyas taýinmidi? Näme jogap bererdin kıyas? Şonu aýdardym. Netije 4-0. Berekeller. Sowal. Diýenmiş bir mahal ay güne wakyp dünýäniň görküne aýdyp bersene. Diýen meşgul goşuk tetirleriň hemä bir soňky 2 tetirini aýdarsyňyz we ýazjysy kim? Kime deýişli? Wagt etdi. Var saklaýar. Ezawaydon. Şu sowala men özüm jogap berýär. Diýenmiş bir mahal ay güne wakyp dünýäniň görküne aýdyp bersene. Gün hem diýenmişin nuruny döküp dünýäniň bar görki enedir ene. Inni esasy ýeri. Oly kleter hemmäme aýdyp bilýär. Gurbandyrdy Gurban Sahedow. Berekellah. 4-1. Sowal. Düýemaly ýöränne ilki haýsy aýagy bilen ädim edip başlaýar we näme üçin? Wagt gitdi. Barmy jogaby? Bar jogaby. Bizim toparmazdan bu sowala Gurban Cemal jogap berýär. Gurban Cemal dinleýän. Düýäň ýyt kaýagy. Berekellah. Sowala jogapmy şo? Ümsümlik berjäýdi. Ýyt kaýagy. İlk kaýa bilen. Bu torçaňyz şol. Şo dayanma üçin. Dayanma üçin. Torçaňyz şol. Kabul. Ejawaydon toparyňyz düzgüni bozýaňyz. Netije ýalňyz. Netije. Ahlas. Ullanjakmy galan wagtyňyz? Dowam eder. Bu da ýöne başga togaňyz dowur. Ahlas. Sowala toparmyna özüme jogap bermek. Dinleýän. Men pikirimçe diýe ýyl kaýa bilen ýörep başlaýar. Oň sebäbim aýaklarynyň ýyl kaýaklarynyň uzun bolmagy sebäpli bolmagy mümkin. Onuň üçin. Gutonjaňyz şol. Sowlaga ýyl kaýaklarynyň uzunlygy sebäpli. Kabul. Ahlas. Ol daşdan goşulan üçin ýalyňy dowurjagan ýalyňyz diýip, size geçirendir etdiň gerek dowruň aýt. Ya pikiriň mi şol eýsem? Ogudat. Men sizden şoň dowur jogabyny eşitipdim.
Netice Ulan Cemal'ınki değil, onun ön aralıkta maslahatlaşanlar näme pikir aýtdyňyz? Çep ayağı deyip bir dawa edip soňunda da ilk ayağı diýär. Elbetde çep ayağı bilen o da tyýrlygy üçin etmek üçin başlaýar. Eger düýeliňiz bar bolsa ýa tanışlaryňyzda bar bolsa teredip göräň. Indiki dogry jogap üçin taraplar iki tugalarsyňyz. Sowal. Hormatly arkadaşlarymyz, Türkmenistan Beýik Ýöpek ýolunyň ýöregi atly kitabyna Çilkeman galasynyň döreş taryhy hakynda gurrun berýär. Onu ähliňiz okansyňyz. Çilkeman sözüniň manysy nämäni aňladýar? Wagt gidýär. Bolbasın. Özüň aýtdyň. Ahlat. Bu sowala toparmazdan rahim jogap berin. Bu sowalyň jogaby 40 sany ýaýçy ýagny ýaýatýarlar bolupdyr şol şäherde 40 sany. Bu şol manyny beripdir. Qutarın çağın sor. Kabul. Çildiyene 40 kemanım ýaýdy. Yani okta keman atlayan ýaýdy. Garat, häzir eger şu jogap dogry bolaydy, ha o diňleýän. Bu sorag neme de bu? Togrulyň döwründe şol döwürler yani iki döwlet gaznallar bilen Seljuklaryň urşan döwründe şol döwürde şol alany gorapdyrlardy. Şu 40 san kemançy. Düşün. Ejawayda on. Eger dogry bolaysa siz utuşa umydyňyzy dogry derejede ýitirýäň. Netice şubha yok. Çürt ketik. Doğru cevap. Berekellah. Sowal. Türkmen alabay itiniň gulagy we guyrugy näme üçin kesilýär? Wagt gidýär. Dinleýän ejawady. Sowala men özüm jogap berýän. Dinleýän. Türkmen alaba itiniň gulagy, guyrugy. Şol alaba itler urşucu itler. Şol urşonna gulagy, guyrugy päsgel bermedýäli. Şonu intek kiçijek, güjüjekke kesýärler. Bu da tornuk jogabını söylem. Hawa. Men şu tornuk jogabym şol. Kabul. Netice Säginiýat, ahlas, häzir kypyrdatda geňişlerini düşündirip berjeňiz barmy? Ya diňe şol jogap sizde de. Ha? Hoş biler. Goşuň näme goşak? Gulaw, guyruw aýrylan ýagdaýynda it soğukda yatmak, ýylanyp ýatyp bilmeýärmem. Uklamadygy sebäplen sak durmagy mümkinçilik döredýär. Şoň üçin hem kesip aýyrýarlar ýa-ni gulaw, guyruw. Bu da siziň goşanyňyz. Hawa. Uklamalyk üçin hem sak durmaklyk üçin. Hem ýa-ni möjek zat sürat şodan ýagdaýynda da guyruw, gulaw päsgel bermelik üçin. Yetik. Ha. Menem goşaýyn burada. Türkmen alaway itiniň gulagy huşkar bolmagy üçin şeýlede möjek bilen urşanyny gulawnyň çeýnelmezligi üçin kesilýär. Itin guyrugy bilen burnuny ýylatmazlygy we ýyla meýmräp uklamazlygy we uklamalygy üçin guyrugy kesilýär. İki tarapdan biz jogap eşdik, emma ilkinji bolup nardan eşdik. Otuk dedim ki, gizra amaz. Köpek oğlum. 9-njy sowal tapgary. Sowal. Sultaniyat Beýiň galasy haýsy welaýatda ýerleşýär? Wagt gidýär. Dinleýän ejawady. Sowala biziň toparmyzdan Bäwul jogap berýär. Bäwul.
Sultan Begin galasy Mar welaýatyna ýerleşýär. Hemde ýol öten etrapda Sultan Bent diýip uly suw toplanýan bent gurdurýar. Şonuň üçinem men pikirimçe Mar welaýat diýip jogap berýän. Kabul edin. Netice Mar değil. Yok. Karanı atılanacak mı sana da? Devam ediyor. Suala bizim toparımızdan kıyas jogap berýär. Kıyas. Bu sowalyň jogabyna men pikirimçe cevap bolaýdy. Tonçağın sor. Ha. Kabul ediyor. Devamını yırtır. Netice. Levap vilayetine. Berekellah. Sowal. Ahal vilayetinin adı köne döwürde. Başgaça nähili atlandyrılıpdyr. Wagt gitti. Bundan adaş derdi mi? Maşat mister yan hayse. 750 kilometre raşık buraya. Mahmut maşret diye söz var. Çekekten. Mahmut maşret var. Ne? Çünkü farklı yalnızlar. Han yeni haysi varyant var. Yeni haysi varyant. Yeni haysi varyant var. Onu tutulacak mı? Yok mu? Aha, ihlas. Men pikirimçe Aydın. kesarkaç diýil ýany. Kesarkaç. Kabul. Netice. Doğru cevabı. Arkaç. Kesarkaç diýip atlandyrılıpdyr. Doğru cevap. Berekellah. Nähbar watandaşlar, eliýizler, akyllyňyzly we kitapxana ulgamy bilen atly. Teleläpde şeýmer. Şeýle gydakly pursatlar bilen öz jemini bu dost boýunça jemledi. Nähbar watandaşlar, Türkmenistaň Medeniyet Ministrligi ýaşyk telewizýa bilen birlikde taýýarlanýan akyllyňyzly kitapxana ulgamy bilen atly. Teleläpde şeýle final dostlaryna gadam basýar. Beýatysymyň ünlüklerine, ýani ünlükiyetde ýurdumyň Lewap vilayeti hemde Mar vilayetinin topory Bätesiniň bu ýyl boýunça 3-nji orun almak uğruna bäteseler. Ahlazyň topory, Daşow vilayetiniň topory bilen Balkan vilayetiniň topory Bätesiniň 1-nji, 2-nji orun almak uğruna soňky hepde bäteseler. Ýa-da watandaşlar juda gyzykly boljak. Ählijaňyzy tomoş etmäge çağırýar. Şu pursatda hormatly arkadaşlarymyň döwlet berýän şeýle deňsiz taýsyn mümkinçiliklerini sağ bolsunlar diýär. Hormatly prezidentimizin janyň sağ, ömrüniň uzak, alparýan il, ýurt rähmetli. Umu adam da rähmetli işlerini. Bundan meýlegem rowaj almagy tüýsürekden arzu edýär. Nähbar watandaşlar şeýle arzu dileýärler bilen sizde de iň bir ýaxşy arzular etmek bilen bäherçeler. Bu sany geçer tutarýar köp awal. Hoş